Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. 18 ýaşaýar bar diýip. Bu gün bar zwizdalar bilen bile doglan güne başladyk. Normalny. Hany aýtsa. Uzak ýaşa janyň Happy birthday to you. Uzak ýaşa. Bir aýdym aýdaýyn Uzak ýaş dileýän. Ýakupjan happy birthday. Happy Uzak ýaşa. birthday. Myhmanlar şaşyrdy. 19 ýaşyny girdi. 19-a girdi bir diýme. Salam aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Daway ýumruň awlanlar. Noş bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ana, başdan Bismillahirrahmanirrahim. Uzak ýaşaň. Sag bol watan. Şundan goýup bilen. Dünýä belli, dünýä belli nire ýör neme bar-a, diwarlaram bar-aý, dünýä belli. Hä, Hytaýyň kambamy? Waý Hytaý edil öýüňizde ýa doýaýyn. Araplaryň kambamy? Bar Dubaýmy? Hawa. Uçuryp getirýär diýýär, uçuryp. Ondan birlik bar. Ondanam Türk. Näme diýdi? Türk. Ondanam Türk döwletiniňki. Türk bar diýýär, Hytaý bar diýýär. Hemme düýn uç gelýär diýýär kaka. Maňa bar-a, maňa. Hawa. Ýa Gülşat gelenim. Evet bugün e, mähribanlar, halypalar e, Urjan Bekiýewa, Gülşat Meňliýewa, Aşyr däde de gelýär häzir. Aş, Aşyr däde toýdan çykyp gelýär. Ne açyga gaharlyrak häzirle. Bugünkü täzeliklerimiz ine ussatlar bilen Ýakyn ýoluň täzeligi mähribanlar. Iň gowy zatlara garaşyň. Her aýda nesip bolsa şul artistler ýakyn ýoluň gowy täzeliklerine garaşýan. Bular size men ýakyn ýoluň işgäri ýaly prinsipli. Şonuň üçin hawa siz menden daşlaşmaň ýakynlaşyň. Janyňyz sag bolsun. Ýakyn ýoluň işgäri köp sag bolsun. Ýakyn et bilen ýakyn ýol. Hawa ýörüň. Oguljan täzelän jaýy şu. Şu wagta çenli hiç kime aýdanokdy. Ahyryn bildik täze alyp dursa. Çüllemäri saldyryp berdi hary. Pahyr knopkajygyna basyp tüweleme nesip etsin. Öz jaýy ne Oguljan. Muny nälet görýäň? Muny diňe bar welaýatda toýa gidende münýä bembäni. Hawa, şäheriň içinde haýlandyr münýä. Salowmaleýkimler. Geliň geç. Hiç, ýagşydan ýalan çykmaz eneje. Nana, ýagşydan çykmajak üç zat bar. Olaň biri, hiç haçan ýagşydan ýalan çykmaz, birem jübüsinden pul çykmaz. A, üçünjisem, toýa gelip, hawa, ýekeje gül ber, ýekeje gezem gülmäni myhman toýdan çykmaz. Surata düşeliň, doglan gün diýýär. Happy birthday to you. Doglan gün çapak çalan. Ene, näçe ýaşaýaň? Sekiz ýaşaýaň. Adyň näme? Gel gyzym, gel. Ha? Aýşe. Ine, iň owadan atlaryň biri-de Aýşe. Toýa kim bilen geldiň? Ejem. Kakaň geldimi toýa? Kakaň hem geldi toýa, dogry dälmi? Hä. Özüň ulalaňda kim boljak? Aýdymçy. Ine, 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 Gyzylgül Babaýewa, Amaliýa konkurent. Ine, kim ýaly aýdymçy boljak? Amaliýa ýaly bagşy boljak diýýär. Berekella. Hä, ondan toýga çykyp başlasaň, kim tamadan toý diýende, meni maslahat ber, bormy? Ýanyňda tamada edip meni alyp git. Ine, beýdip utanjaň bolsaň-a, ýaman kyn bor sahnada. Hawa, dogumlyja bol, bolýamy? Amaliýaň näme aýdymyny gowy görýäň? Hemme aýdymlaryny gowy görýän. Gowy çykalyga, gowy sypdyň sen şu wagt. Hawa, bir aýdymynam bilýän nä bolmaly çaga hemme aýdymyny gowy görýän diýýär. Ine, malades. Indi mekdepden boş wagtlaň nirä gatnaýaň? Boş wagtlarym sapaklaryma taýýarlanýan. Diýmek, ýene gowy sypdy biz boş wagtym ýok diýýär-de çaga. Meň iki sany oglum bar, mekdepden boş wagt diňe markete gatnaýarlar. Ine, gutly bolsun, uzak ýaşa. Çagany boş goýmaly, çagany boş goýmaly. Sazyň sesini açaly. Sazyň sesini açyň, çagany boş goýmaly. Açaýyň sesini sazyň, haýyş edýän. Çagany boş goýbermäli. Ine. Hemmäňize salowmaleýkim hormatly dostlar. Janyňyz sag, işiňiz ugruna diýip ynanýan. Kommentariýalarda belläpsiňiz, toýa gidýän günleriňiziň birinden bir vlog taýýarlasaňyz biz üçin örän gyzykly bolar diýip. Ina, siziň haýyşyňyzy göz öňünde tutup, toýa taýýarlandyk. Ondan soň nesip edenden ýola düşdük. Bu günki owadan toýumyz nirede bolýar? Elbetde, toý mekanynda bolýar. Toý mekanyň gapysyna geldik. Daşyny dürli çyralar bilen bezäpdirler. Içine giremizde bolsa bizi güller bilen bezelen atmosfera garşylady. Bu gün diňe bir biziň toparymyz däl, eýsem Gurbaş Ataýewiň hem sazandarlar topary bar. Biziň maksadymyz toý şatlygynyň şowhunyny ýokary derejede geçirip, toýa gelen myhmanlary tans aýdymlary bilen, şowhunly aýdymlar bilen göwünlerini hoşlamak. Toýa başlamazdan ozal toýuň programmasyny hem-de toýdaky aýdyljak aýdymlaryň maslahatyny etdik. Sebäbi bu gün başga-da myhman aýdymçylarymyz bar. Az wagt geçmäkä toý tutýan ýaşlarymyz toý mekana geldiler. Owadan aýdym bilen ýaşlarymyzy garşyladyk. Ondan soňra toýuň şowhuny ýokary derejä galyp başlady. Biraz wagtdan soň Bilbil Awezowa hem bu toýa myhman bolup geldi. Soň Göwher Hajymyradowa hem öz aýdymlary bilen toýuň şatlygyna goşandyny goşdy. Ine şeýdip, iň gyzykly derejede toýy sag-aman sowduk we ýadygärlik surata düşdük. Ondan soň nesip edenden öýe rowana bolduk. Dostlar, ojagyňyzda, gapyňyzda elmydama toý bolsun, görjegiňiz, barjagyňyz toý bolsun, toýlaryňyza gatnaşmak hemmämize nesip etsin! Enerji! Salam aleýkum! Bular kiçi zalda dostlar. Bir uly bir uly zalda ýöne. Toýuňyz şowhunly bolar diýseňiz, üç aýdymçy bar, biri Arsi. Bu gün Arsim bilen bilelikde. Diýmesem bolmaz Nädip tapyp geldim agam? Seň tapyşyňa söz ýok. Ýa ussat dil malades. Aýdymçylaryň birnäçesine sebäp bolan kanal tik tok kanalyň Babajanyň jany sag bolsun. Ussat ýyldyzlar. Sag mähriban dostlar ussat ýyldyzlar gidip otyr bu gün Aşgabatda toýda örän şowhunly toýlaň biri Arsy bilen gidip otyr. Birnäçe aýdymçylary tanap bilseňiz ussat ýyldyzlara ýüz tutuň Babajanyň özi tanar. Garoşlyň içiňizi sowadyň gülýanjan daşary size bäri. Hojaýewa we Begojan ýene-de. Maňa meňzeýä gerek şu adamlara serediň gowja serediň. Başda meňzedýärsiň. Hawa başda meňzedýär. Janyň sag bolsun brat. Ömrüň bolsun. Döneýin.